Tökötüne de yani bir näçe günler giyin gerimde dowam eden, hatta yurdumda ýaň salan iň bir uly sergilen bir ýerini şuň jemleji güne. Noraýan beýle hakykatdanam Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 15 ýylygy münasibetli geçirilen iri sergide bu telekeçilerimizden ýaňa ayak basar ýeri ýok. Özüm iň bir belleme zatdan biri her ýyl şu sergiye gatnaşýan telekeçilerin işe ulan sany gitdigiçe artýar. Şunu aýatyn bellemeli. Ören oňat bellediňiz çünki telekeçilerin sanyny artmagy ýurdumyzyň iqtisadiýatynyň durlukly ösýanyny ortaya edýär. Elbet. Näme beýle mümkin bolsa jemleji gün aýlanyp göreli serga. Tökman. Martda Martda Türkmen işe uğurlarynyň Türkmenistanyň Feodal Senagat idarasynda bir näçe günler dowam eden sergisi öz işini tamamlady. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň döredilmegine 15 ýylyk münasibetli gurulan sergi telekeçileriň 200-den gowlagy gatnaşdy. Bu sergi ýurdumyzda hususy önüm önürjüläriniň önünmeri we ködürleýän hyzmatlary bilen tanışmagy hemde işe uğurluk gelişiklerini baglanşmagy amatly giňişlik döretdi. Nowatdaky gözden geçiriş ýurdumyzyň telekeçileriniň iqtisadiýetde, senagatda, guruluşykda, adyk örümçiligini, owa hojalygyny we hyzmat ulgamyna uly sekbetlere ýetenligini aýdynlyk bilen görkezdi. Türkmenne gowsuzla çekden zähmet ýagar rehnet diýär. Şuny emne görüşmeli ýaly ýurdumyzda iň iri bir sergilen bir ýeriniň gatnaşyjylaryna ýörete bir edilen işlere uly bir baha berilen. Hakykatdan dogry belediňiz. Häzir Nisip bolsa işe uýurylan ählisine sergiň üstünlükli geçmek üçin sertifikat gowşurlar ýörüýär, sowgat gowşurlar. Biziň salam huzur cemiyetimiz hem şol sowgatdan paýly. Serginiň jemleji gününde oňa gatnaşan ýurdumyzyň telekeçilerine diplomlar gowşuruldy. Mehriban tomoşaçylar, bilemne görünüşe ýaly şu ýan bir näçe günler giň gerimde dowam eden şu sergiň diplomuna munasip bolup elbetde salam hojalyk jemgyýeti. Iň esasan tökät belleme zatlarymyň biri şu sergiýe gatnaşan beýleki telekeçiler işe uğurlaryny ödary pikirarçyk işlemi hasamy ilerletmäge bize ýene-de bir ullukan iterge bolar diýip umyt edýän. Hemem şu sergiýe beýleki gatnaşan bir illeşlemimiň bir hakda aýdan fikirleri, öwgüli sözleri, her günkü täzelikleri, habarlary biziň saýtymyzdan okuýanlar bar aýdan sözleri hasamy begenlerdi. Orayla kestim beýle hakykatdanam adamlaryň bellikleri bizi kämilleşdirýär, olaryň azaýyp hoş sözleri, öwgüli sözler bolsa bizi işime ruhlandyrýar. Bizim şu azaýyp sözlerle, azaýyp jümlelerle bir näçe günler dowam etkelýän bize reportajyny tamamlasak dogry bolarmy diýär. Hormatly adamlar, ýörüýte siziň üçin bir näçe günler beýle kalmanmaýady. Tökät Babaýew, Didar Terdarow, Juma Seyitmurat. ýörüýte salam diýýär.